Hem bir karardatlary bardy bular. Ýok, gowy maslahat. Hawa. Gowy maslahat. Bir Aramyzdaky karardat iki bardyr. Ha, çarçup belli boldy. Ha. Hawa. Mutladan şu oňki çap edip alanymyz öňde boljak bolsa. Şo ýaňky gürrüň da şo. Öyle tutup kamyrrak da. Biraz galyň kagyzda bolmaz eline. Ony Allaha he. Meselem Hajy ahun Hol iki bar. daýak geplese üç daýak edafa bar diýip, edafaram ýazyp goýýar. Ýa geçse edafa wagt geçse ony-da ýazmaly. Men bere. Wagty ganuny her nefere bäş daýaga bäş daýaga gitýär. Kim şoňa oturjagyny Näçe edafa keplese Indi- ýa kemiň galsa ýazyp goýmaly. Biz Bile YouTube'un Oşo ýaňky wagtyny diýip kim tutmaly boldy? Iskender tutajak ýaly. Iskender tutar inşallah. Kim öyle Sen şu häkim ýakda goýa kornometr zadyň. Sen de ikiňiz hamahyň gelip bir ýer sada bir sada. Bu şu gözüň sen hem. Men özüm näderim? Ha wagt elden çykmasyn. Öz wagtyna görä keplese gowy boljak. Bäş sany edafa geçmeliler ýöne kem galsa ýazyp goýulýar. Birde arada sorag bir zat bolsa bir muňa Hajy ahun ýanyňa bir hutýar bilen galam al seň bir suka ara düşmäýli seň gürrüňe biz ara düşmäýli biz ýazyp goýaýly bir muňa seň bir muň kep gürrüň berip duka seň aýtjak kepiň bolýada şony ýazyp goý indiki öz nobaňda hom şony gürrüň beräýgin bolýamy Hajy ahun. Inşallah. Şeýtsek gowrak Bir-birimiziň kepiň üstüne bökmäýli. Ýok, bökülmez inşallah. Welde Isken neme Ýusubyň bize eden karardady. Biziň şu wagtla Biz karardadymyzyň üstünde dukajakmy? Ýok. Kurandan gürrüň bermeli diýdiň. Ýok, biz Kurandan welde näme diýdik? Biziň ihtilafymyz şapaatyň üstünde. Kyýamatda şapaat bar. Kerem başladyňmy? Hop, aha aýdyber. Bismillah. Biz ihtilafymyz näme? Kyýamatda şapaat barmy, ýokmy? Şunuň üstüne şeýdem. Ondan soň bu diýdi garaat biz o Kuranda Kyýamatda şefaat ýok. Eýni şu kelemeler gelmeli, ýa kyýamatda kişi kişiden hiç wagt nefg berip bilmeýär, şu kelemeler bilen aýat getirmeli. Mundan soň sizem eýni şu bizki ýaly musbet getirmeli. Musbet getirmeseňiz biz kabul etmeli däl. Bizem menfi getirmesek siz kabul etmeli däl. Ýagny hawa. Aýda. Siz şu wagt indi şu bir çarçuw belli bolsun diýip aýtjak bolýan-da. Ýagny şu wagt siziň şu düşünişiňize görä. Hawa. Kyýamatda şapaat küllen ýok. Ýok hawa, küllen ýok. Dünýede näme diýersiňiz? Dünýede şapaat kamyl bar, Allanyň izin berenlerine. Hop, dünýede şapaat kimden bolmaly? Dur indi. Dünýede şa, walla biziň ihtilaf, indi Kurana gideýli, o ýana gitmäli. Bolar. A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhennâsuttakû rabbekum wahşew ýewmen lâ yejzî wâlidun an weledihi we lâ mewlûdun huwe jâzin an wâlidihi şeý'a. Eý adamlar, indi gözle meňki ýanak tapmaly bolan. Hemme umumy. Eý adamlar, gorkuň Rabbiňizden. Wahşew ýewmen, we ýene şu ýewmem gelmeli şonda. Bularky dem. We gorkuň bir güniden, Kyýamat güniden, la ýejdi, hiç wagt ata çagasyndan we çaga atasyndan hiç bir şeýi menfeat berip defa edip bilmez diýýär Allah Tagala kyýamat güni. Welde biziň aýadymyz indi şu we mundan gaýry hem aýatlar bar. Indi meň gepim şu taýda. Men sizden eýni şu hili aýat soraýan ýogsam kabul etmeýän. Welde sizem kabul etmäň. Men menfi getirdim wellem eý adamlar gorkuň Allahdan. Ýagny siz bir aýat tapan eýin meňkiniň mugabylynda. Gorkmaň Alladan gorkup ýöremäň. Wahşaw we ýene gorkubam ýöremäň o günden. O gün ata çagasyndan we çaga atasyndan defa edip heýr berip biler. Diňlediňizmi? Eýni muhterem Merdani we muhterem Hafyz Garyşan indi mene şu hili aýat getiriň men tamam etdim. Wagtyň zadyň üçin mizaly. Bir sorag şiki hata hun indi bir. Ýok men sorag agay nerede. Ýok. Ýok bak bak. Sen şu şu Kur'an okydyň ki. Owa. Şundan bir etigat bar da şeýle. Ýok. Etigat eýni men. Şuň hakynda bir etigadyň Meniň bar. wagtym näme? Ajap. Ýok hem bolmaýar heňe. Dur ben. Men resmi Men başlanma. Başlanma bar. Wagt gurmaly. Gözle. Şu wagt ýok urdular. Gözle biziň ihtilafyň üstünde siz aýry ýana çekmäň indi. Siz eýni şu hili bir aýat getirmeli. Aýry ýana gitmelikde. Oňa inşallah Gözle öwwel atiulla diýýär Allah Taala. Ondan soň atiur rasul. Biz wagtyky Kurandan tapandan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti şo. Soraň, Hezreti Ömeriň hem sünneti, Ibn Mes'udyň hem sünneti, Ibn Abbasyň hem sünneti we Hezreti Ymam Magdamyň hem sünneti, rewişi şu öwwen kitapdan tapandan soň hiç zada bakmaň, gardaşlar, gynanmaň. Hiç wagt. Biz Kurandan tapandan soň Ahadiýe kabulem etmeýän aýry ygtykat. Indi sen bismilla aýat getir. Aýry gürrüňe gitme. Wagtymyzam telep bolmasyn. Aýat getir. Töken däl gürrüň. Bagly. Indi gulak as sen biziňkä. Ara bölme. Ýok, ýok. Men gulak asman. Ta aýat getirmesin. Sizem kabul etmäň. Kabul etmäňizler. Aýat getir. Biz gardaş, bak gynanmaň. Wagt iki men gepländen soň, ynha men ýene bir aýat getireýin. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýewme la temliku nefsun, külli nefs, nefsun li nefsin şeý'a wel emru ýewmeizin lillah. Ol gün kun, bak ýene ýowm gelsin gel. Ol gün kun, ýagny kyýamatda, nefis nefisden, çe nefsi şerif Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, çe nefsi şerife Fatyma razyýallahu taala anha, çe nefsi şerifi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Çe nefsi şerife-i amme-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, çe nefsi şerif Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, çe nefsi amu-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aslan Allah Tagala difa edip bilmez, haýyr bermez, şefaatam bolmaz diýýär. Indi men aýry zada gitmän. Indi men kyýamyň başlandy men ne ygtykat güni ne zat bilen meselem fakat aýat getir. Aýat getirmeseňiz gözleň. Eger şu güni aýat getirmeseňiz Şu wagtlaýyn bular jelesäni tätil bolsun, geliň mubahele edeýliň. Onda sen indi haýyş eden kim galyp ýokmy? Şefaati bil izn sen kabul etýärsiň. Dogrymy şu? Aýat getir. Ýok. Meniň gepim ýok. Bil izn Allah şu taýda şu günde kyýamat gününde ýok. Izinem ýok. Men bir sorag Menem ýok. Sorag aýat getirjek saňa. Ýok. Şu wagtla aýady oky. Okyp bereýin de bolýar. Okyp bereýin. Oky aýat. Men senden biraz sorap men şoňa sorap aýat okyp. Oky ýok. Meni sorama. Ýene aýat oky. Sen bir zat diýläň diýjek bolýaň. Wagt denen wagt tutmalymy ýa biri-biriňize zat etjek. Ýok beriň özi ha berekella men Ýene aýat geltirmese, şüjre ýoň getirmese biz tosu biler aga ýoň getir. Hajagyň gulak as. Sen kepbejeň keplediň. Hawa. Wagtynda aýatda getirdiň. Hawa. Indi keplemäň haýyş etýän otur. Dur indi. Ýok beriň Ijaza ber. Ýok mene ijaza ber. Sen wagt diý ki şüjre ýowum kyýamat şapaat getirmeseň men geplärin. Gepleme diýer. Ýok indi ýok karar iki arada goýup. Aýadyň barmy? Bar. Näme aýat? Aýdyp bereýin. Ýöne men şoňa ýowum getirip bereýin. Ýowum getir. Ýowum getirip. Inşallah. Munazara özleri kepleşdirler. Wada Perwan seň adyň näme? Men Isgender. Isgenderjan gulak. Wada awwal bir düzgün düzdüň. Gyýyk-çyýyk bolmasyn diýip aýtýan. Aýatyny getirip bereýin, ýowum bilen getirip bereýin. Ýöne gyýyk-çyýyk bolmasyn diýip aýtýan. Sen bäş sagany keplediň. Indi otur hajahun Allah diýdi. Men ýowum getireýin ýa getirmäýin, haýsy bir zat edeýin ýa etmäýin, sen haýyş etýän şda keplemejek otur. Men bäş sagat keplesem. Şu munazara bolmasa taýdan Ya ewinden bize kepletjek ya bolýar. Siz indi şu wagt bir aýa gerek içinde ýowma bolsun şeýlemi? Kyýamat güni şefaat. Kyýamat güni şefaat ýok bolsun. Ha, ejaza. La gelmesin sizkide aslan. Bizkide menfi çün ýok, sizkide musbet gelmeli. O da musbet bolup gel. Bir diňleýin şunu aýatyny okyp. Berekella. Men onda bir zat diýen. Senden bir zat sorap dur. Sen şöyle aýdyp duran kebin, eger şu meň aýtýan kebim ýalňyş bolsa, sen ýalňyş diý. Sonra men aýatyny okyp berjek. Siz şu wagt şefaati bil izn dünýede bar diýýärsiňiz. Ýok. Kyýamatda ýok diýýärsiňiz. Aýatam. Dogry şu? Şu aýdýan kepdäňsiň araňyzda. Siz diýýärsiňiz, şefaat bil izn şu dünýede bar, o dünýede bilkul şefaat küllen ýok. Mahluk tarapda ýok. Ha berekella. Şeýdip aýdýarsyňyz da. Hawa. Allaňky bar, mahluky ýok. Hawa. Kimiňki ýok? Bir ýene bir bolmazak bir etigat sap bolsun-da. Homsly şu wagt şu bir aýa okydyň. Şefaatyň hakynda bir zat diýdiň. Farkynda bir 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 wezahat üçin bir teňke. Wezahat üçin gepleme bolýar-da. Men bir zat aýtjak sorajak bolýanym şu ki, hop indi şundan siz näme etigat sabyt edýäňiz? Indi bir adam eke kyýamat güni şefaat bar diýse şoňa näme höküm berýäňiz? Dur. Şun bir mesele durdur. Bir wezahat ber. O ýana gitme. Biziň ihtilafymyz bar. Ijaza mi? Biziň ihtilafymyz jemaatda şepagat barmy? Ol küpür pylan ony goý boldy. Bu anda o saat gerek däl güjere pylan Ýok, ozal Muhammed Amin Ahun Keremi ehtiramly ýok. Biziň Muhammed Ah Muhammed Emin Ahun Kerem sen özüň ejaza berdiň, sesiň jüzläp çözüpdir. Şonda sen näme diýdiň şoňa? Kafir lafzy istifade etdiň. Ataňa rahmet. Indi menem ijaza ber. Dur. Ýok, şony biljek bolýan. Dur, ha, ýa, dur, heý, mana gowy boldy. Ony Dur indi. Dur, ýok. Ýusup Nurydan gardaş men fatwa beremok. Bak Ýusup Nuryýa näme diýipdir? Alla özi gelip indersin diýipdir. Sen şo adama näjüre tapman. Şu aýatlary Alla özi gelip indersin diýipdir. Şonda bary. Elhamdülillah men iki tarap oky. Awwalan agzalap çykdym. Seň aýtýanyň o tada ýok. Ol ikisiniň arasynda näme gürrüň geçipdir men habarym ýok. Ýöne şu gep ijazat bermeli şu gep. Ki şo tada Muhammet Emin ahun men dostum da şu. Dost dostuna defa etmez. Muhammet Emin ahun şo bir sagat taryban ne 39 dagam şeýle bir zat senden dep depsiz kesildi. Ijazat ber. Şonda Seň aýtýan kepiň ki Muhammet Emin ahun Allah onda indersin da diýen kep ýok. Awwal näme kep bolsa Ol ýokdur ha. Sen o kep bar diýme. Awwal öz aralarynda bolsa bolarmy? Onda Dur indi. Menden sorady şu aga bak ony ölene. Men nauzubillah o jere kapyr diýip bermen inşallah muny. Şonda ol aga geldi wagtda tepdi edilenakdy. Ine hem özi. Sen diýdi. Alla özi inlere gaýmaly-da gelip diýip aýtdyň diýdi. Äý, Muhammet Emin diýdim men. Jedel üçin öjür etme kafir bolarsyň diýdi. Muhammet Emin dos özi näme diýýär? Dogry özi näme diýýär? Sen-ä kafir diýip galdyň, kafir bolarsyň diýip indi kafir eliňde talak Kafir, hawa, kafir bolarsyň, heleýiňde talak bolar hüjür etseň. Meň bähsim şu mowzuk atiki aýdylýar şuň üstünde siz näme düşünipdirsiň o meniň işim ýok. Her kim düşünjek zady düşünýär, nädip tefsir etjek bolsa şu Kurany, Kurany Ijazy bir, ijazy bir. Ýok, menden soradyň, men, ýok, menden soradyň, men aýdaýyn-da. Dur, dur. Ijaza ber, senem gepleme, menem gepleme. Şu iki şaýat geplesin, näme diýen. Men mesum-da, şonda geplemeler ber. Ijaza ber. Haja, sen bırak diý. Ele Eminjan, sen gürrüňiňi diý, menem saňa diýen kepiňi özüm saňa diýerin. Bäriň özi. Soragyň näme? Men bu meselä ma. Seň näme diýeniň? Hawa. Haja ahunyň şonda barada näme diýeni? Hawa. Sesde bar. Hawa. Şo ses şaly goýarys. Millet goý öz. Ýok, O ýokdur o gürrüň. O gürrüň ýok. Bu taýda aýry Bak, onda öz gürrüň hor özüň söz ony. Bu gürrüň hoş munda. Ýöne oýlan Haja ahun, ýaňy sen şu şeý diýipdir diýip meň dostum töhmet urýan ýaly kypdyň-da. Töhmet Men şo ýaly, gepi eý hakykat. Ejaza berme. Töhmet Maňa, urulmaz. öde, men şo gürrüňi eşitdim. Muhammet Emin ahunda şeýle etikat-da ýok. Muhammet Emin ahun şu gelip şonda barada aýdanak. Men şoňa şaýat. Meniň ýüzüme iki tarap aýtdy. Hop, sen näme Ikisini bu näme ýerde diýipdir? gytladym, ikisini Bu ýene näme aýtdy. diýipdir? Sen näme Dost dostdan hafyzjan, dost dostdan ola. Meniň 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 soragyň meniň ýüzüme durdy-da şo gepi diýdi. Meniň ýüzüm Bu gepe Gofry bermändir-de. Ýok. Hop biz şony biljek bolduk. Biz şu ikisi gepleşsin. Ehtiram yerine. İkisi gepleşsin meniň ýanymda. Ýok, şu bähse bermekçi bar. Dur. Ýa ýa. Ýok, ola sen şo taýda kafir diýdiň, şoň gürrüň boldy. Bu ne näme bu? Dur ijaza ber. Aga Emersany, dur indi men ýalan sözläpdir bu aga, töhmet. Biziň jelesämizde şu aga Alla gelip indersin mene diýenak meniň gulagym mundan işitenak. Bula diýdi bula. Onda sen öz görmedik zadyňy Ha, mene şaýat bolandan soň şeýdip o agam gyzyşypdyk hakykatda. Haja ahun kemçilik Alla maaf etsin. Aý bu gürrüňi. Men indi ejaza aýatyny okaýyn. Siz diýýärsiňiz. Ejaza beriň. Hawa. Ýok, araçyň kep geldi-de. Şo däl, bir ahun adamyň ehtiram, ahun aga şo kep aýdan bolsa bara, ejaza ber. Ahun aga, ejaza ber. Ahun aga şo kep aýdan bolsa, men-de şoň musulman diýýän. Emma şu ahun aga meň dostum. Ýa sen seň araňda ýokdur. Ýok. Eger Hajy ahun aýdyp durdy şo kep aýtdy diýip. Men-de diýýän-de, eger şo kep aýdan bolsa diýýän. Amanullah. Amanullah. Bar şu iki şaýat bar. Sen şaýat bilen höküm edýäňmi, etmeýäňmi? Eger höküm etmeli bolsa. Ýa indi bir zat ýa Amanullah. Dädemki min baby nesihat bolupdyr-da, fatwa däl-de. Ýok. Seňki däl min baby nesihat bolýar. Meňki özem garaçy iki däne ýurjulam ýa gaýynagam garaçy men ahuradym. Menden min baby nesihat bolýar. Men men baby nesihat diýipdirin. Men gyzýamyň elinden tutup alyp geldimmi sen kafir diýip talak diýdimmi? Diýdimmi şo lafy? Diýmedim ki. Näme diýip başarmadym? Sen kafir bolanyňda şo lafy diýdim. Şol näme? Ha, ejaze berdi. Ejaze berdi. Sen ýeňen şeýle gepleýäň. Sen gepleýäň öle. Öle gepläp otyr. Pälwan seň adyň näme? Muslim. Muslim jan aýtýaň muny alsaýdy, bu gürrüň goýaýyn, muny alsaýdy. Siz aýtýar. Siz aýtýarsyňyz, dünýede şefaat bar, Allah Tagalanyň izni bilen. Biz aýtýas, dünýede-de bar, ahyretde-de şefaat bar bil izn. Inälekem, Sure Taha bilen Sure Merýem. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kyýamatyň gürrüňi. We ýes'eluneke anil jibal. Eý Resul Huda, senden daglardan soraýarlar. Dag näme boljak kyýamatda? Fekul ýensifuha Rabbi nesfa. Rabbym Allah şuny zerre-zerre tike-tike etjek. Feýezeruha ka'an safsafa. Ka'an safsafa diýdigi näme? La tera fiha iwaja we la amta. Şuň tefsiri şu. Hiç bir beýiklik çökeklik galjak däl diýdigi. Ýewme izin, şul gün, kyýamat güni, ýettebi'une da'iýe. Da'i kim? Hezreti Israfil aleyhisselama taby boljak adamlar. La iwaja lehu, hiç kim serpiç etjek ýa şondan. Ölüň, öljekler, direliň, direljekler. Wa haşiatil aswatu lirrahman, Rahman Zaty Pak Alla hemme sesler peseljek. Fela tesmeu illa hemse, amyýan terjime edeýin, eger bir jyk-da hiç kimden eşitmersiň diýýär. Ýewme izin, şul gün, kyýamat gürrüňsi. La tenfe'uş şefa'atu, şefaat peýda bermer, illa, kime şefaat peýda berjek? Men edine lehur rahman, Allah şoňa ejaza berse, şoňa, şol günüň gürrüňi, kyýamatyň gürrüňi. Allah Taala şoňa şefaata ejaza, ýewme izin, şul, şu gün kyýamat güni, ýagny şu kyýamatyň gürrüňi, dünýäň gürrüňi däl. La tenfe'uş şefa'a, şefaat peýda bermeýär. Illa meger bir adam peýda berjek. Kim o? Men edine lehur rahman. Allah şoňa ejaza berse, bir, we raziýa lehu kawla, şondan-da özi razy bolsa. Pes hemçinaniki şefaat bil izn dünýede bar, Şefaat dünýede-de bil izn bolmaly, Allah şoňa ejaza bermeli we bir kes şondan-da razy bolmaly, ýogsam ne hiç bir perişde, ne hiç kim şefaat edip bilmeýär. We kem min melekin fis-semawati la tugni şefaatuhum şeý'an illa min. Gowmy ýok. Ol näme la geldi. Ýok, kem min melekin fis-sema. Dogry, geplärin. Eşediň. Ýok, we kem min melekin fis-semawat. Ýok, ýok, gelsin, ha, bu. Bermedi. Ejaza berme. Kepläýin na. Eger karar bolsa, men aýtdym o-da, he? Ýok, muňa diýen. Ikisi hem. Hawa, ejaza ber, o-da, iştiba dämi? Ikisi bäş sagat. Öz wagtynda gürrüň et-de, iştibalygyň sag. Bäş sagatynda gürrüň et. Şu wagt ejaza ber maňa, o-da. Ýowme sen ýene, ýowme izin, şu kyýamat günşi. La getirme. La tanfa'u Musbet getirmelisiň. Karar munuň başynda musbet getirmeli jemaata. Şeýle şeýdä. Şeýlemi şeýle däl diýip haçan sen olardan soň sorýaň. Sen men saňa jogap berip dur. Kepleme dagdan. Indi la gel musbet getir gözüň üstüne. Bak. Men bäş sagat wagtymda. Kem melek hem bäş dagyga wagtyňa men bökerin. Kem melekin fis-semawat. Bökjek bolsaň onda bir zat edil ahun. Allah netije ýetmeýär. Sen bir zat bar ahy wagty nefi gelenden soňra nefiden bir zat istisna bolsa şoňa näme höküm bolýar nehwde. Men nefi bak bizki ýaly ibn a'udbillah meň wagtym barmy? Ýok wagtyň ýok. Wagtyň ýok wagtyň Olary goý. Olary goý. Olary goý. Sen meň wagtymda gepläp. Sen melekin oky. Ýok ben men ola men melekin men dünýeden çyn okyp eşýäňmi? Ahyretden çyn okyp dur. Men sen ýok otur diýýän öňde. Aýet sede penç elas aýet sede no Sure Taha Ýewme izin şu gün, kyýamat günşi. Eýni şu dünýede-de şefaat bil izn bolşy ýaly, kyýamat günde şeýle. Ýewme izin şu kyýamat güni la tenfe'uş şefa'a şefaat peýda bermeýär. Illa meger bir adama şefaat peýda berjek. Men edine lehur rahman Allah Taala şoňa ejaza berse we raziýa lehu kawle Allah şondan razy bolsa. Bu bir aýat. Indi ýolan ýene bir aýat getirip bereýin. Ýewme nahşurul muttakin. Ol bir gün ki, Hudaýdan gorkýanlar görden turulsa. Iler-Rahmani wefda. Allahdan ýaňa bir sylagly, hormatly at ulagly bolup balahy iberiljek. We nesukul mujrimin. Kafirleri sürüljek. Ila jehenneme wirda. Jehennemden ýaňa suwsuz. La ýemlikune şefa'a. Malik däl hiç kim şefaata. Illa meger bir malik bar şefaata. Bir şefaat edip biljek kim? Men ittehada inde'r-Rahmani ahda. Allanyň ýanynda bir äht alan bolsa, äht näme? Tefsiri Ibn Abbasda gelýär, Men i'tekade indar-Rahman bi la ilahe illallah. Pes şefaati bil izn, şu dünýede-de Allah Tagalanyň ýanynda bolşy ýalak, kimden şefaat edip bolýar? Allah Tagala şol adama ejaza bermeli we şol adam razy bolmaly. Kyýamat gününde Allah tebarek we taala her kime, her kimden razy bolsa we her kime Hudaý Tagala ejaza berse, Şo şepagat edip biljek. Indi gürrüň şuň üçin Sen ýowm getir diýdiň, inälekem. Ýewme izin şu kyýamat güni la tenfe'u şefa'a. Şefaat peýda bermeýär. O näme diýip? Çünki kulillahi şefaatu jemi'a. Şefaat Allah Taalanyňky. Şeýdämi? Şefaat kimiňki? Allah Taalanyňky. Allah Taala bir adama ejaza bermese, ähedi şefaat edip bilmeýär. Kulillahi şefaatu jemi'a diýeniň özi, gabat sen maňa sen gulak asyň. Bäsagam dolanak dämi? Ýok, ýok. Ha berekella, dolanyny aýda. Wagtyň golaýlap gelýär diý maňa bolýar. Men soraýan sen kim sen keplesen. Meger özüň bir zat soramasaň. Kul lillahi şefaatu jemi'a. Aýt şefaat diňe Allah Taalanyňky. Allahdan başga hiç kim şefaat hiç kimki däl ýani. We şuň hakynda bir aýatda, iki aýatda men näçe aýat okyp bereýin we de kyýamat güni şefaat fakat Allah Taalanyňky. E sen maňa Allah Taaladan başga Şefi ýok, şefi fakat Allah Taala. Hop, aýat getireýin men. Ine eken. Sure-i Secde aýy çar, hulas edip okaýyn. Başynda okaýyn. Allahullazi halakas semawati wal arda we ma beýnehuma fi sitteti eýýam. Allah ol zat ki asmanlary ýeri ýaratdy. Şuň arasyndaky zatlary ýaratdy fi sitteti eýýam 6 günde. Summa istawa alal arş, ondan arşa soň istiwa etdi. Ma lekum, ýok siz üçin, eýýuhan-nas, min dunihi, Alladan gaýry, weli-de ýok, we la şefiý-de ýok. Kyýamat gün Alladan başga weli-de ýok, haýyr berjek-de ýok, peýda berjek ýok, we la şefiý, şefiý-de ýok. Ondan soňra Sure En'am aýa penjiresi şeý diýýär, Leýse lehum min dunihi weliýun we la şefiý. Tamam wagtym. Boldy, birleşsin ejazat. Allatagaladan öňe Kyýamatyň gürrüňi, Ve enzir bihillezine, gorkuz ol bir adamlaryny, ýehafune ýuhşeru ila rabbihim, öz hudaýlaryndan ýaňa mehşur bolmakdan gorkýarlar, leýse lehum min dunihi weli, Allahdan gaýry weli diýen ýar-ýabar-da ýok, we la şefi, Allahdan başga şefi-de ýok. Soňraky aýaty okyp bereýin, soňra wagtyna izafa ber aga. Sure En'amda gelýär, aýa heftat. Wezerillezine ittehazû dinehum lehwen we laiba we garrethumul haýatud dunýa we zekkir bihi eý bil Kur'an Kur'an bilen nesihat ber eý Resuly Huda en tubsele nefsun bima kesebet alla tubsele diýdigi ki tutulmasyn ertir kyýamat güni eden işi derekli näme diýip leýse leha min dunillahi weli Allahdan gaýry şolara ýar ýabar-da ýok we la şefig Allahdan gaýry şefaatçy-da ýok se şefaatçy kim ajasun Allah Taala Hop, Allatagala şefaatçy bolsa, şefaat diýenlere bir-birini diläp almaklyga diýilýär. Men senden bir soraýan, sen kepläp açsa jogap ber-ä. Men soragyma jogap ber-de. Allatagala şefi. Alladan başga şefi ýok dämi? Kul lillahi şefaatu jemi'a. Şefaat diňe Allaňky dämi? Kabul. Hop, şefaat diýenler bir-birinden bäri dilemeklige diýilýär. Emin ahun, sen şu Abdylla ahuny maaf etsene. Şuňa şefaat diýilýär dämi? Şunda Alla maňa ijaza beripdir. Men palanyny dileýän-de. Hop, Alla Taala şefaatçy bolýan bolsa, Alla kimden dilemeli sada ki palany şefaat et diýip. Şefiligini diýýän. Ýok, öde Alla Taala şefi-da. Alla kimden dilemeli? Keýfiýetini. Sen ýok, sen par palanyny şefaat et diýmek mana näme? Açyklap beriň öde. Alla şefaatçy diýdigi, Alla ijaza bermese, hiç kim gymyldap bilmeýär diýip aýtdy Hajy aga. Şu gürrüň. Boldumy? Gözläň indi. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Owa Sure-i En'amda. Sure-i En'amda 51-nji aýat biziň okyjak aýatymyzdy. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bu agala nefi getirmelidir. We enzir bihillezine yahafuna en yuhşeru ila rabbihim leýse lehum min dunihi weliýun we la şefik. Dogrumy? Allahdan gaýry üýşürilenden soň gorkuz adamlary bihi şu Kur'an bilen. Kimi? Ol bir kişileri gorkuz. Ygtykady şu jüre bolsun, En ýuhşeru, Rablerinden ýaňa üýşürilende Allahdan gaýry weliýu, şefi'u, ýok diýip gorkan adamlary sen Kuran bilen gorkuz diýdi. Bu biziň delilimiz menfi bilen gelme. Bularyň haky ýok. Ikinjisini, Kem min melekin fis semawat. Şeými? La tugni şefaatuhum şeý'en illa min ba'di en ýe'zenallahu limen ýeşâ'u we ýerda. O taýda, o-da-la ýowum getirmeli, ýowum ýok. Ikinjisi, Izeş-şemsu kuwwiret, ize's-semâ'u infetarat. Kyýamatda asman ýok ahyr. Melaikeler şu dünýädäki şefaaty. Melaikeler, Süreýi Gafyry açyň. Süre-i Gafyr, Melaikeli kem min melekin fis-sema iza sema'u fetarat. Ýa fe izen şakkatis sema'u fekanet werdeten ketdihan. Diňleýjine eşidiň. Bu aýat perişdeleriň hakyndadyr we perişdelerem fakat şu dünýäde şefaat edýändir. Şu dünýäde hem Allanyň izin berenlerine şefaat edýändir Süre-i Gafyrda. Hawa, Süre-i Gafyry men tapaýyn. Aýdyp ber Alla. Hawa, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ynha tapdym. Ellezine yahmilunel arş ve men havlehu yusebbihune bihamdi rabbihim ve yu'minune bihi ve yestagfirune lillezine amenu Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen fagfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cehim. İnha edin şu tayda ol Allah Teala periştelere izin berýär diýenimiz şu dünýädäki şefaatlygy Allah Teala Resulullah sallallahu aleýhi we selleme hem aýtdy, Ne fa'lem ennehu la ilaha illallah we estagfir li zenbike we lil mu'minine wel mu'minat. Şu dünýäde izin diýenleri şudur. Izin, ýagny şu dünýäde Allah Teala mu'minlere istigfar, istigfar hem ýagny şefaat Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden rowaýatdyr. Oba Buharyda rowaýat edýändir. Pylanyň jynazasyna pylança nefer üýşse, We ona şefaat etse, ýagny Allahyň magfyrlygyny şefaat-da diýer. Indi ol kemmi melekin hemme adama äşgär, kyýamat däl ol şu dünýädeki. Indi Allahyň şefaaty näme? Ha, Allanyň şefaaty. Şefaat diýenleri kelime-i müşterekdir. Nijat bermek Alladan gaýry ehedi gelip asla nijat berip bilmez. Indi ýowmeizin la tenfau. Gözle la tenfau illa men ezine diýseň indi. Gel bularyň diýenine edeýli. Izin beripdi bu dünýä bu edilýän şefaatlar. Şu mazy udursyň welle nefigi bermez diýdi. Bes biziň namazymyz, ruzamyz, eden şefaatymyz ahyretde nefig bermeli. Ahyretde hem Allah Teala hatda näme diýdi Resulullah sallallahu aleýhi we selleme? Sen bir topar munafyklar bardyr, şeýdemi? We min ehlil medineti meradu alen nifak la ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Merdinäniň içinde bu degar munafyk bar diýýär. Sen hiç buýam aňmaýaň. Pes Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şolara hem jenaza okypdyr. Madamiki o belli munafyklary belli etdi, olara we la tusalli ala ahadin minhum mate ebeda diýdi. Pes şu taýda indi we la tenfa'u şefa ýewmeizin la tenfa'u şefaat. Şu edilýän şefaatlar kyýamatda nefig berýär. Şu dünýäde Allah Taala kime ijaza beripdir şefaat ediber diýip, Şona nefigi berer diýdi. Eger indi muny mazy etmesek. Şu dünýäň gürrüňini istisna nirden aýtýaň şuny? Hawa, hä? Şu dünýäň gürrüňimi? We, sure, Hawa, ýok, aýdybersin walla. Indi şu dünýäniň gürrüňi we ynha, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Resulullah näme diýdi? Westagfir li zenbike we lil mu'minine wal mu'minat. Ondan soň Hezreti Ibrahim doga etdi. Rabbena gfir li we li walideýe we lil mu'minine ýewme ýakumul hisab kyýamata iberdi. Onda la tenfau öwela siziň wädemiz, kararymyz la gelmelidir. Çün biz ýok diýek kyýamatda, bular kyýamatda bar diýip kyýamaty hem getirmelidir. Kem min melekin fis semawat özleri hem kabul eder, asman ýokdur, bular perişdelerdir. Perişdelerem Şefaaty şu dünýäde edýär, ahyretde perişdeler şefaat eder. Dogry. Aslan izin beriler diýen indi bize tafsyla kyýamatda izin berer Resulullaha sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taala diýip bize delil tapsyla. Kyýamatda sary aýa gelsin. Gaýry aýat welle men tozaryn. Gynanma, diýen ýeňijek göli kemme melekiň goýmadygyny we enzir bihi biziň delilimizdi. We zekkir bihi en tubsele biziň delilimiz. Ula nefi bilen geldi. Sen nefi get. Boldy, tamam boldy. Hajy ahun, awal başdan-a garar dädi, la getirmeli dädi. Ana. Sen men bilen gürrüň etdiň, ejaza ber. Garar Kurandan delil getirmek bolýar. Laň gürrüň şu wagt gelip dur. Kabul etýäňmi? Düzüp diýmedim. Aýa biziň aramyzda laň gürrüň geldimi? Men sen bilen Kuran bilen, Hadi ejaza ber. Saňa diýdim. Men aýdan kepim sen aýdaýyn, men ýalan adyny sen aýt. Sen diýdiň, haýrul kurun, falan, falan diýseň diýdiň. Onda men turk aýtjak diýip aýtdym-da. Şeýdem. Sen garardy Kuranyň üstüne oturyşmaly. Laň gürrüň ýokdy. Dogry dälmi? Laň gürrüň bardymy? Men saňa diýdim. Ýöne meniň gepimi gowusy diňle, men Men saňa diýdim, biz diýek diýdim, kyýamatda şefaatyň gürrüňidir, dogry däl. Şo günde şefaat siz bar diýeňiz diýdim, dogrymy? Biz diýek, ýok diýeris diýdim. Sen aýat şu aýatyň mugabylynda Haýly hop. Pes biz näme boldy? Kuran boldy, Kurandan bäs etme boldy. Ejaza ber. Şu ýerde nefiýe Ýok, meniň wada. Sen indi ara maňa mana çykarma dost. Sen wada arada mana çykarma lan. Sen wada gara. Sen düşünýäň. Sen wada indi şu gürrüň wada. Ýa Muhammed Emin saňa bir zat diýipdir. Sen bir zat düşünipdirsiň. Muhammed Emin başga bir zat diýýär. Men seň aýdan kemiňi aýtýan. Biz garar boldy. Halyky biziň tertibimizde biz kulli ummatda hadysy kabul etýäs. Buhary, Seýi Buhary hemmesimiz kabul etýäs. Biz şu öz usulymyzy kenara goýup, fakat Kuranyň noktasyna bolup geldik. Sen indi la gürrüň Hajy ahun, maňa ony artdyrma, bu bir gürrüň. Sen karary la gel. Artdyranam nämedir? Men ýok diýenden soň indi agyz Sen bar diýip tapmaly. Sen kabul etseň etmeseň etme. Men munda diýen, eşiteni biz çün ýok diýip menfi bilen gelmeli. Bar diýen adam musbet bilen gelmeli. Ýogmy dur indi. Ol illa men ezinäni izin beripdi diýmän izin berse diýsek, we razyýany hem razyýa diýsek, ahyretde razy bolsa diýdigi dälmi şola? Ahyretde ýok. Ahyretde razy bolsa hemme kafyrlar razy edýär. Ýagny bir kelemäni aýdýar, Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Allah şondan razy bolýar. Hä? Şu gapi şu dünýäde diýsin. Ýok. Allah şu dünýäde şu dünýäde aýdanda şondan razy bolýar. Dogry. Hä, dagy razy bolmaýar-da. Razy bolmaýar. Hä, razy bolsa diýmem. Razy bolupdyr. Bu dünýäde aýdan razy bolupdy diý. Izin beripdi diý. Hä, many magna. Hop, ejazet ber. Men wagtymy alma haýyş etýän kepläýin men. Men wagtymy aldym. Gözläp.